Utanma, ýadama. We doga edeňde-de şu sasyna düşün. Şu bir möhüm noktaýy ki men şu jelesede siz musulman doganlara düşündirjek bolýanym. Doga edeňde naumydana doga etme. Eý, bu gadar Hudaýdan diledim, hi dogalamyň kabul bolan wagty bolmady tabi. Aý, bolýa-da ahulla-da dile diýensoň diläýin-de diýip şek etip doga etme. Kurany Kerimde Hudaý Teala näme diýdi? Ujibu da'watad da'i iza da'ani. Doga eden adamyň dogasyny kabul ederin diýdi. Eý bendelerim, felyestejibu li. Menden dogaňyzyň kabul bolmagyny istäň, wel yu'minu bi we maňa ynanyň. Meniň başarjakdygyma, kadyrdygyma, tawanadygyma, meniň ýanymda bolmajak işiň ýokdugyna däni ynanyň doga edeňizde. Her bir zatda, her bir muşkilde Hudaý Tagala şuny başarar we şuny eder diýdi, tamamy ýürek bilen dile. Allah şu dilegime ýetirer diýdi dile. Haý ýetirermika, ýetirmermika diýip, ýarty göwün bilen dileseň, eger penja-penja edip dileseň, bendäm nädire maňa gümän etse, men şoň gümänine görä ýörederin diýýär. Allahdan gümäni nä, gümäniň Hudaý Tagala moratda näme seň? Nişabur ýurduny-a bilýändirsiňiz. Şonuň hany bir gün näme aw etjek diýip şäherden düze çykdy diýýär. Düzlükde gördi bir taýhan taýhançylyk edip Ekrançylyk edip zähmet çekip gezipýär. Daşdan gördi-de serbazlaryna aýtdy, Şol adamy ýakynrak getiriň diýdi. Ýakynragyna getirdiler. Oňam şol hakim we bu adama diýdi, bir don donhaň muňa diýdi. Ýaňky taýhan tutup getirdiler. Gorkup-gorkup, gorka-gorka we hakim çagyrýar. Näme işi barka, näme etjek-ka diýip gorka-gorka geldi. Basym donuny çykardylar-da bir täze eginbaşy berdiler muňa. Aý muňa bir gatyr, bir katyr heýwan-da beriň diýdiler. Muňa däni bir gowy palan-da beriň diýdiler. Gezip ýören taýhany bir gowy gatyr berdiler. Üstünde palany bilen täzeje gowja don berdiler. Oňam ýaňky padyşa däni atyndan düşüp, taýhanyň ýanyna bardy. Nesip etsin alan zatlaň diýdi. Gidiber işiňe garşyn diýdi. Taýhan begenip hoş bolup jaýyndan turup gitjekka bir keşidäni Eli bilen näni ýaňky gerdenine ýapdy diýýär. Ýeňsesinde dartdy diýýär. Bir keşeýde goýdy diýýär. Ýaňky hakim, ýaňky han Taýhanyň ýeňsesine dartdy diýýär bir keşeýdäni. Oňam Taýhan-da aňňaldy muňa, töweregindäkiler-de aňňaldylar. We o don berişiň näme, ol gatyry palanlap berişiň näme, yzyndan-da bir keşeýde çalşyň näme muň, eý hakim diýdiler. Muny bir düşündir diýdiler. Onda hakim ýaňky Taýhandan sorady, Eý, Taýhan diýdi. Meni tanydyňmy, tanymadyňmy diýdi. Onda Taýhan diýdi, Bu sen ýurdumyzyň hany, seni tanyman näme diýdi. Ýok diýdi. Şu mahalym aýdamok diýdi. Gadymdan meni tanydyňmy, tanymadyňmy diýdi. Ýok. Ýadyňa düşmeýärmi bir gün diýdi, bir gije biledik diýdi. Ýagyn ýaga öýüp otyrdy diýdi. Allanyň rehmeti, bereketi ýagyp dur diýip däni men doga etmäne durdum diýdi. Ikimiz-de bir kärger işläp ýören kärgerdik diýdi. Şonda men ýagynyň eteginde doga etdim. Hudaýa diýdim, şu Nişabur ýurduna meni bir han et, meni bir başlyk et. Şu Nişaburyň hany, başlygy, hakimi bolaýyn men ýa Rabbi diýip Hudaýdan diläp otyrkam, sen maňa gerdenime, ýeňsäme bir dänäni dartdyň diýdi. Eý samsyk! Men Hudaý Tagaladan bir gatyr diläp gel näçe ýyllar bäri häzir şu gatyry berenok, sen gelip Nişaburyň däni hakimçiligini diläp gelipýäň, heý bir işdäň sap deseň diýip däni şo boga meni ýobalap bir keşi däni gurupdyň ýadyňa düşýämi diýdi. Men şo diýdi. Ähä bula gatyryň diýdi. Palany belen, dony belen diýdi. Häki guran keşidäňidir talafisine ýene bir keşide gurdum diýdi. Emma şunygam bilgin diýdi. Sen doga edipdirsiň katyr diläp, palan diläp, men doga etdim dünýäniň, Nişaburyň hakimçiligini, hançylygyny diläp. Emma seň dilegiň şek bilen, seň dilegiň gorky bilen, naumydy bilen, Eý Hudaý berermika, bermermika bilen dileg etýänmişdigiň diýdi. Emma men tamamy wujudym bilen şu dogam ret hory bolmaz, şu dogam ýerde galmaz. Hetmen Allahym şuny kabul eder diýip, şu iman bilen, sidk-u sadagat bilen doga etdim diýdi. Gör Hudaý Tagala meň dogamy ýetiripdir, seň eşege gataryňa indi gelip ýetirip dur diýdi.